Türk prokurorları kazydan Türkiýede türkmen raýatyny bilkaslaýyn öldürmekde aýplanýan Türkmenistanlynyň ömürlük türme tutsaglygyna höküm edilmegini soradylar. Bu barada Türk media serişdeleri habar berýär. Hürriyet neşriniň 30 oktýabrda çap eden maglumatyna görä, Istanbulyň Maltepe etrafyndaky bir köp gatly jaýyň basgynçaklarynda Aziz Babyhanowyň ölü tapylmagy bilen baglanşykly derňöw işi tamamlandy. Waka şu ýylyň 21-nji maýynda Fındıkly etrapçasynyň Mehmet Ersoy köçesindäki 4 gatly jaýda boldy. Şonda 40 ýaşly Babyhanow jaýyň ikinji gatyndaky basgynçaklarda ölü tapyldy. Wakadan soňra Babyhanowyň şol binada ýaşaýan halaşan gyzy Gulnoza Salomowa tutsag edilip tutsaghana iýerildi. Anadolu Respublika Baş Prokuraturasy tarapyndan taýýarlanan aýplama görä, binadaky gözewçilik kameralarynyň ýazgylarynda şüpheli bilen merhumyň bir wagtyň özünde binanyň içine girendigi, soňra şüpheliniň binadan ýeke çykandygy, soň ýene öýe girendigi anyklandy. Aýplamada Babyhanowyň ölümine killa urgy almagynyň we şikayet etmeginiň sebäp bolandygy, şüpheliniň beýannamasynyň jinayet aýplamasyndan gutulmagy gönükdirilendigi kesitlenildi. Şüpheli Salomowanyň bilkaslaýyn adam öldürmek jinaýaty üçin ömürlük türme tutsaglygyna höküm edilmegi talap edildi. Aýplama kabul edildi. Şüpheli öňümüzdäki günlerde kazynyň öňüne çykar. Dilip habarda şüpheliniň kazyet dinlenşiginiň anyk kaçan boljakdygy barada hiç zat aýdylmaýar. Türkiýanyň 2022-nji ýylyň sentýabrynda Aşgabatyň talaby esasynda bu ýurda barýan türkmenistanlylar üçin wiza düzgünlüğüne girdendigine we türk häkimetleriniň bekanun migrantlara garşy görüşini güýçlendirendigine garamazdan bu ýurt türkmen raýatlarynyň zähmet migrasiýasy we oku üçin saýlap alýan esasy ýurtlarynyň başlarynda gelýär.